Käde geljek ýylyňy, käde arzu getirdin. Käde dogjak günüňi, käde bagta getirdin. Her bir türkmen ojagyna ilki saglyk paýlandyn. Çağalaryň gülküti bütün dünýä ýantaldyn. Yetilmedik arzular, hahyl bolsun yetilsin. Geçiljek uzak ýollar, saglyk ile geçilsin. Beyk Allah'ım içilsin, bereketi artgaly, şatlyk bolsun pesgünüň, bagyt bersin iň uly. Garşylan towşan ýylyn, güler ýüzüňiz bilen türkmen ilim gutlayan, käde ýylyňyz bilen.